Guruluşy dowam edýän Aşgabat Türkmenabad awtomagistralanyň Mary Türkmenabad böleginiň guruluşy işleri haýyrlaýar. Azatyk radiosynyň çeşmeleri bu ýagdaýa işçileriň aýlyklarynyň wagtyna berilmezliginiň hemde guruluşy tehnikalaryna zerur bolan awtolog ýangyjynyň ýetmezçiliginiň sebäp bolýanyny aýdýarlar. Awtomagistralaryň guruluşyna gatnaşýan işçileriň we tehniklaryň sany juda az. Meniň tanşym bu ýoluň guruluşyny işleýärdi. Emma ol bir hepdemin işden çykdy. Tanşyma görä August, oktyabr aýlary aralygyna 50-den gowrak ýol guruluşyk işçisi aýlyk haklarynyň wagtynda berilmeýänligi sebäpli işden çykypdyr. Diýip Sevtary ugurlary boýunça taksiçilik bilen meşgullanýan bir lewaply sürüji Azatyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlyk aýtdy. Başga-da bir näçe taksi sürüjisi iri ýoluň guruluşyk işleriniň haýyrlaýanyny tasdiklap bu ýagdaýy ýurtda soňky bir näçe aý bäri ýetireşip dowam edýän ýangyç ýetmezçiligi bilen ilişdirýärler. Ýaňy ýakyny bolup geçen görülüp estilmedik ýangyç gytçylygy berarly tehnikalar togtadylyp guruluşyk işleri haýyrlady. Üstesine işçileriň aýlyklary hem öz wagtyna berilmän bir topar adam işden çykdy. Häzir hem guruluşyk tehnikalaryna ýangyç tapmak aňsat däl. Şonuň üçin guruluşyk işleriniň depgini haýyrlady. İşler intensiv däl. Diýip beýlik bir taksi sürüjisi aýdýar. Lewa pulatynyň Mary we Ahyl vilayatlaryna ýa-da paýtat Aşgabada gatnaýan taksiler sebütleriň arasyna iri ýollaryň ýagdaýyndan habarly bolup olar, ýokary tiýlikli ýolda alınıp barlayan guruluşyk işlerini ýakynan synlaýarlar. Uzyny 600 km barabar bolan Aşgabat Türkmenabad awtomagistralanyň guruluşyna 2019-njy ýylyň ýanwar aýyna badylgy berildi. Iri infrastruktura tasamatynyň guruluşyny 3 tapgyrda amallaşdyrylýar. Ýoluň Aşgabat Tejen bölegi 203 km, Tejen Mary bölegi 109 km we Mary Türkmenabad bölegi 288 km bolup möhüm guruluşyk tasamatynyň 1-nji we 2-nji tapgyrlary tamamlandy. Ýoluň Aşgabat Tejen bölegi 2021-nji ýylyň oktýabr aýyna açylyp ulanylmagy berildi. Möhüm açylışdan 3 ýyl soňra 2024-nji ýylyň aprel aýyna ýoluň Tejen Mary bölegi işe girdildi. Ýöne ýokary tiýlikli ýoluň guruluşynyň habarly çeşmeler magistralalyň iň uzun bölegi bolan Mary Türkmenabad böleginiň guruluşynyň haýyrlaýanyny we dekabr aýyna meýilleşdirilýän açylış dabarasynyň ýa-da süýsürilmeginiň mümkinligini aýdýarlar. Bu ýoluň dekabr aýyna ýetişjegi gumana sebäbi guruluşyk işleri haýyrlady. Diýip ýerli çeşmeler aýdýar. Türkmenistanyň 33 ýyllyk garaşdyrlyk taryhyna durmuşa geçirilen iň ýer ulaw tassamalarynyň biri bolan Aşgabat Türkmenabad awtomagistralanyň guruluşy Türkmen Awtoban adly ýapyk görnüşli paýdarlar jemgyýetine ananyldy. Ýoluň Tejen Mary bölegi ýapyk paýdarlar jemgyýetiniň buýrulmasy esasyna 6 nesil hojalyk jemgyýet tarapyndan ýerine ýetirilipdir. Resmi metbuata görä giňligi 34,5 metr bolan Tejen Mary ýolunyň 6 sany hereket zolugy bar. Her bir hereket zolugynyň giňligi 3,75 metr. Hökümetçilik elektron neşirler bu tassama bilen Türkmenistanyň ulaw istaşyr mümkinçilikleriniň giňeldilýändigini, bu ýoluň Aşgabat Türkmenmaş awtomagistralina sepleşip ýük ulawlarynyň hazırdaky halkara deňiz portuna, ol ýerden deňiz ýol arkaly Kavkaza, Ýewropa, Russiýanyň günorta sebitine, Iranyň demir gazygyna, Pars hemde Oman aýlaklaryna çykmaga mümkinçilikleriň dörejakdygyny aýdýarlar. Aşgabat Türkmenabad awtomagistraly ýurdun iň günnägör serhedine Özbegistan bilen arada ýerleşen Farab gümrük geçirgesine çen uzap gidýär. Günnägör sebitten ýurdun çägine giren ýük ulawlary bu ulaw geçirgesiniň üstünden Türkmenistan, İran gümrük geçirgilerini de aşyp bilýärler. Azatyk radiosynyň çeşmeleri iri tassamanyň häzirki wagtda 3 ajy repetek uğruna işleriň alınıp barlyanyny aýdýarlar. 3 ajy Mary vilayaty bilen Lewap vilayatynyň araçagyna goly aralykda ýerleşýär. Awtoban bu şäherçäniň üstünden Lewap vilayatyna girýär. 3 ajydan başlap täze awtoban Lewap vilayatynyň Türkmenabad şäherine barýança köne awtobana paralel çekilýär. Şonuň üçin häzirki wagtda köne awtobanyny peýdalanýan Lewaply sürüjüler täze awtobanyny alınıp barlayan işleriň depgini bilen aňsat tanyşyp bilýärler. Köne awtoban täze awtobana paralel bolup olar bir-birine golay bolan soň Azatyk radiosynyň çeşmeleri käbir ulaw sürüjüleriniň täze awtobanyň entek gurulup ýetişmedik böleginden peýdalanmaga çalışýanyny aýdýarlar. Täze gurulýan ýoluň başlanýan ýerinde ulawlar geçmedýäli ýöri şlagbaumlar goýulypdyr. Ýöne käbir sürüjüler köne we hoply ýoldan ulawlaryna sürmejek bolup şlagbaumlara jogapkär işçilere 10-15 manat para berýärler we heniz dolulugyny gurulup ýetişmedik. Has oňat hili asfalt ýoldan ulawlaryny sürýärler. Diýip çeşmeler aýdýar. Ýa-da Azatyk radiosynyň habarçylary köne awtobanyny emele bilen çukonoklar, ýaramaz ýollar barada ýerli habar berip gelýär. Görnüşinden ýerli sürüjüler köne ýoluň azabyndan aňsat halas bolmak üçin heniz dolu gurulup ýetişmedik täze ýoldan peýdalanmaga çalışýarlar. Täze awtoban, köne awtoban we demir ýol Mary vilayatynyň 3 ajy şäherçesinden Lewap vilayatynyň Türkmenabad şäherine bir-birine paralel gidýär. İşçiler täze ýoluň käbir bölekleriniň guruluşyk materiallarynyň ugurlanyň
bolmaýanyny aýdýarlar. Yol kenarlarında oturdulyan metal gözenekler, siyatkalar seyrekleşipdir. İşçiler bu metal gözeneklerin yerli yaşayıcılar tarapından oğurlanýanlygyny aýdýarlar. Diýip Çeşmeler aýdýar. Azatlyk radiosu maglumatlar boýunça ýerli häkimetlerden resmi tesbir alyp bilmeýär. Döwlet media serişdeleri ýokary tiýlikli ýoluň gurulşygyny işleýän işçileriň aýlyklarynyň gejikdirilmegi, olaryň köpçüliklerini işden çykmagy ýa-da ýalňyz ýetmezçiliginiň gurulşyk tehnikalanyň işine ziýan ýetirip ýol gurulşyk işleriniň depgünini haýırlatmagy barada habar bermeýär. Türkmenistanda mektep okuwçylarynyň arasynda sary getirme gyzamak keselleri ýüze çykdy. Balkan vilayetinde keselçilik zerarly mektebe gatnaýan çağalaryň sany esli adaldy. Azatlygyň habarçysy we Çeşmeleri Günbatar vilayetindaky ýagdaý barada 30 oktýabrda maglumat berdiler. Türkmen başynyň tas äkli mekteplerinde we çağalar baglarynda şu günler gatnaýan çağalaryň sany syrkawlyk sebäpli adynan 3-den 1 bölek azalypdyr. Azatlyk bilen anonimlik şertinde gürleşen Çeşmeleriň maglumatlaryna görä mektebe gatnamaýanlaryň köpüsi sary getirme we dem alyş ýollaryndaky keseller bilen syrkawlan çağalar. Vilayetiň bilim we saglygy saklaýyş resmiýetleri keselçilik bilen bagly ýagdaýy resmi derejede agzamaýan hem bolsalar häkimetler ýagdaýy üns merkezinde saklaýarlar. Balkanda Çeşmelere görä Balkan awadyň şäher mekteplerinde saglyk ýagdaýy sebäpli okuwa gatnamaýan okuwçylaryň sanynyň köpelmegi vilayet we etrap bilim bölümleriniň üns merkezine düşüpdir. Balkan vilayetine mektep we mektebeçeni bilim edaralaryny barlamak üçin bilim ministrliginden ýerliden gowrak barlyk topary vilayeta 10 günlük iş saparyna malaşyrýar. Başlangyç klas okuwçylarymyz sary getirme, ýokary synyp okuwçylary bolsa gyzamyk we griwin agyr görnüşleri bilen syrkawlap öýlerini we hastahanalarda bejerge alýarlar. Diýip yerli bilim wekili anonimlik şertinde gurrun berdi. Balkan awatly Çeşmelere görä şäher mekteplerinde geçirilen barlyklaryň netijesinde mektep müdirlerine käýinç berilipdir. Barlykçylar mekteplerdäki işler talaba laýyk däl diýip netije çykarypdyr. Emma Çeşmeler barlykçylaryň esasy nägilelikleriniň çağalaryň sanynyň azlygy bilen bagly bolandygyny belliýärler. Ol dümew, sary getirme we gyzamyk her ýyl güýz, kış aýlaryna her ýyl bolýar. Kesellen çağalaryň okuwa gatnamagy howply. Ýokons keselli we virusly okuwçylary mektebe getirsek, her mektepde adynyň 1000 okuwça ýokuşmak tewekkelçiligi dörýär. Bilim ministrliginiň wekilleri bu zatlary düşünmek islemeýärler. Diýip Balkanly ýene bir bilim işare edýär. Ozalky ýyllarda vilayetleriň orta mekteplerini Aşgabatdan barlygy baranda muallimleriň näzak çağalaryň hem mektebe baryp görünmegini soran halatlary barada ma'lum bolupdy. Şeýle-de barlykçylaryň mektebiň işine gowy baha bermek üçin muallimlerden hem çağalardan pul toplanyp para bermek ýaly ýagdaýlar ýörgünli bolupdy. Bu arada Azatlygyň habarçylary ozalky ýyllarda ençe megedek habar beripdi. Emma Balkanda Çeşmeler şu sapar teklip edilen paranyň netije bermänligini belliýärler. Her ýyl 2-nji çäreýek başyna barlykçylar her mektebe baryp pazyny alyp oňat baha berip beýleki mekteplere geçip giderdiler. Bu sapar her mektep 30 000 manat para ýygnap berdi. Ýöne barlykçylar alan paralaryna kanagat etmän ähli mekteplerden kemçilik tapyp ýazdylar. Diýip Balkanly Çeşme aýdýar. Öz tarapyndan Lukmanlar keselçiligiň ýaýramagyna howanyň üýtgäp durmagyny, şeýle-de okuw jaýlarynda hem de çağalar baglarynda gigiýena talaplarynyň kadaly berjay edilmeýänligini esasy sebäp hökmünde görkezýärler. 29 oktýabrda Azatlygyň habarçylary Mary vilayetiniň çağalar baglaryna alynýan çağalaryň sanynyň bolmalysyndan 2 hesse köpdigini çağalaryň dyknyşyp oturmaly we ýatmaly bolýanlygyny habar beripdi. Türkmenistanda sary getirme keseliniň tutuşmagy barada Tomus aýlarynda hem habar berilipdi. İýul aýynda Marda Lukmanlary ýüz tutýan çağalaryň köpelenligi, olaryň aglabasyna sary getirme diagnozynyň goýulýanlygyny, vilayetiň ýokunç keselleri hastaxanalarynda bejerge alýan çağalaryň köpelenligini Azatlygyň habarçylary Marda Lukmanlara salgylanyp habar berdi. Şonda keseliň esasan çağalar baglarynda ýaýraýanlygy aýdylypdy. Marly saglyk işärleriniň ençemesiniň habarçymyz aýtmagyna görä käbir halatlarda sary getirme, garamyk we gyzamyk ýaly keseller bilen hem utgaşýar. Gyzamyk soňky 1 ýylyň dowamında tutuş merkezi Aziýada uly mesele öwrilipdi. Käbir halatlarda ölüm howpyny döredýän keselçiligiň ýaýramagynyň öňüni almak boýunça resmi çäreleriň ençemesini eglan eden beýleki ýurtlardan tapawutlykda Türkmen hökümeti problemany hatda açyk agdamady.
Türkmenistan ýurtda ýokunç keselleriň resmi statistikasyny çap etmeýär. Ýurtda ýokunç keselleriň wagtal tutaşýan halatynda Azatlyk radiosynyň we beýleki garaşsyz media serişdeleriniň berýän habarlaryna türkmen resmileri tarapyndan hiç hili reaksiýa hem görkezilmeýär. Oppozisiýanyň we Zurabishvili'niň düzgün bolmolary barada bildiren aýplamalar sebäpli Gürjistanyň prokurorlary 26-njy oktýabrda geçirilen saýlawlarda dolanýarjy Gürjistan Arzuw partiýasynyň ýeňiş gazananlygyny aýdýan saýlawlaryna bolup biljek galplaşdyrmalary derňemäge başlap prezident Salom Zurabishvili'ni görkezme bermäge çagyrdy. Derňew Abaşanyň prezidenti Joe Biden'in Gürjistanyň demokratik regresine çuňur alady bildirip, ses berişlikde ýol berilenini gaýdylýan galplyklary açaçan derňemäge çagyrmagyndan soň başlandy. Gitdigiçe awtoritarlaşýan Gürjistan arzuwy sesleriň 54 göterimli golaýyny alyp ýeňiş gazananlygyny eglan etdi. Bu ýagdaý müňlerçe adamyň nägilelik bildirmegine alyp geldi. Olar dolanýarjy partiýanyň Russiýa taktikasyny ulanyp saýlawlaryň netijelerini galplaşdyranlygyny öňe sürdiler. Halkara saýlaw gözegçileri bolsa saýlawlaryň oýun meýdançasyndaky deňsizlik, basyş we dartgynlyk bilen bozalanlygyny aýtdylar. Saýlaw gözegçileri sesleriň satyn alynmagynyň, gaýtalap ses bermegiň, fizik zorluk we gorkulma ýagdaýlarynyň hasaba alynanlygyny aýtdylar. Baş prokuratura beýanat çap edip, derňegiň Zurabishvili saýlaw düzgünleriniň bozulanlygyny aýdyp, netijeleri kabul etmekden yüz öwrenden soň açylanlygyny aýtdy. Prezident Salom Zurabishvili'niň 2024-nji ýyldaky parlament saýlawlarynyň mümkin bolan galplaşdyrylmasy barada suwutnamasy bolmaly we şunun bilen baglykda kanun tarapyndan belirlenen tertipde ol 31-nji oktýabrda sorak edilmäge çagyrly dep beýanatda aýdylýar. Beýanatda merkez saýlaw toparynyň ýüz tutmasyny görkezilişi ýaly. Şeýle-de Gürjistanyň prezidentiniň aýry-aýry siýasy partiýalaryň wekilleriniň we synçy missiýalarynyň aýplamalaryny öwrenmek maksady bilen ähli zerur derňew we prosessual çäreleriniň amala aşyryljakdygy aýdylýar. Derňewiň çägine guman edilýän jinayet faktlary barada maglumaty bolan ähli adamlar sorak ediler dep beýanatda prokuraturynyň derňew netijeleri barada halka wagtly maglumat berjektigi hem bellenip geçilýär. Saýlawlar Gürjistan arzuwy ýyl başynda Russiýanyň Daşary ýurt agenti kanunyna meňzeş gapma garşylykly daşary ýurt täsiri kanunyny kabul edenden soň geçirildi. Parlament ol kanuny oppozisiýanyň boykot etmegine we aýlap dowam eden käte zorlukly basylyp ýatyrylan köpçüliklerin protestlara garaman kabul etdi. Bundan başga geçen aýda LGBT hukuklaryny çäklendirýän kanunlar hem kabul edildi. Gürjistan arzuwy bilen aralaşmaýan, ýöne konstitusiýa ygtyýarlyklary çäkli bolan Zurabishvili 29-njy oktýabrda Azat Ýewropa Azatlyk radiosyna beren interwýusynda günwatar ýurtlaryny Gürjistany günwatar ýoluny saklamak üçin Tbilisi'e basyş görkezmäge çagyrdy. Amerikan prezidenti Biden Aktam tarapyndan çap edilen beýanatyny saýlawlaryň administrativ çeşmelerden nädogry peýdalanylmagy, saýlawçylar gorkulmak we mezur etmek bilen utgaşanlygyny we Gürjistanyň raýatlarynyň saýlaw netijelerine parahatçylykly ýagdaýda protest bildirmek hukugynyň bardygyny aýtdy. Käbir günwatar ýurtlary Şwesiýa we Kanada habar berilen saýlaw galplyklaryna jogap hökmünde eýem Tbilisi bilen gatnaşyklaryny adaltdy. Gürjistan arzuwy soňky aýlarda Kawkaz ýurdunyň 2023-nji ýylyň dekabrynda Ýewropa Birleşigine dalaşgar durumuny alyndygyna garamazdan Tbilisiň günwatar bilen gatnaşyklaryny kem-kemden gowşatmaga başlady. Biden Birleşen Ştatlaryň Gürjistanyň öz ygtyýarlygyny, territorial bitewýligini we Euro-Atlantik isleglerini köpden bäri berkden gollap gelýänligini ýatlatdy. Şu sebäpden men bu ýurduň soňky demokratik ýyla çekilmelerinden şol sanyny esasy azatlyklary çäklendirýän we garaşsyz raýat jemgyýeti guramalarynyň
yerini araldayan Rus kanunlaryna çalymdaş kanunlaryň kabul edilmeginden ören arada galdym diýip Prezident Biden aýtdy. Türkmenabatda kommunal jaýlarynda, ýagny döwletiň eýçiligindäki öýlerde ýaşaýan raýatlaryň öý tölegleri 25% gymmatlady. Mundan ýarazy bolan raýatlara jaýlaryny hususlaşdyrmak barada häkimetler tarapyndan teklip edilýär. Meydany 28 ine 4 metrlik ekotogly öýümiň aýlyk tölegini şu ay 200 manada galdyrdylar. Ondan öň 150 manat töleýärdim. Pikir edip görüň. Bir ýylda 2400 manat. Ýaşaýyş şaý üçünçilik bölümine 200 manat tölemek islemeýän bolsaňyz öý privatizasiýa etdirin diýip aýtdylar. Men näme etmeli inni bilenmok. Diýip Türkmenabatly ýaşaýjy gurrun berdi. Azatlyk bilen anonimlik şertinde gürleşen ýaşaýjy bu barada özüne 25 oktýabrda ýaşaýan öýüniň 1 ýyllyk tölegini geçirmek üçin degişli öý dolandyryş edaratynyň ýaşaýyş üçünçilik bölümine baranda aýdylandygyny gurrun berdi. Ol jaý töleginiň gymmatlamagynyň başga da ençeme maşgala täsir edenligini belleýär. Bizim köpüýimiz 1969-njy ýylda Türkmenabatda Amaderýanyň joşmagyndan soň tiz wagtyň dowamında gurulan köp gatly jaýlarda ýaşaýarys. Olaryň ählisi de birem ulanyş möhledininden çykdy diýip ýerli ýaşaýjy gurrun berdi. Onuň sözlerine görä agzalan jaýlaryň ýaşaýjylarynyň agla we bölegi kommunal öýlerde ýaşaýar düzgün boýunça öý dolandyryş edaraty içki abatlaýyş işlerini döwletiň hatabyna geçirmeli. Agyz suwy we lagym turgalaryny suwa düşülýän otoglary we hajatkhanalardaky awzallary özü goýup bermeli. Yerli ýaşaýjylar ýaşaýyş üçünçilik bölümi könülşin jaýlary bejermek boýunça ähli çykdyjylary öz boýnuna almak islemän ýaşaýjylary jaýlaryny hususlaşdyrmaga mejbur edýär diýip hatap edýärler. Azatlyk radio agzalan üçünçilik bölüminiň özünden jaýlaryň öý tölegleriniň gymmatlamagynyň sebäplerini anyklap bilmedi. Bu aralykda jaýyny hususlaşdyrmaga synanşýan raýatlar hem başdan geçirýän kynçylyklary barada gurrun berýärler. Raýatlaryň biri özüniň kiçijik ekotogly meýdany 28 ine 4 metrlik öýüni hususlaşdyrmak üçin 4 aýyny sarp edip awgust aýynda öz eýçiligine geçirenligini gurrun berdi. 20 ýyldan gowrak ýaşan öýümi hususlaşdyrmak üçin şäheriň Gurban Sultanaja köçesini şäher salgyt edaratynyň binasyna ýerleşen öýü hususlaşdyrýan bölümi bardym. Hususlaşdyrmak üçin 1600 manat tölegini töledim. Öýü hususlaşdyrmak üçin bir topar resmi namlardan başga da öýde resmi taýdany hasapda duran ýaşaýjylaryň ählisini gatnaşdyrmaly boldy. Olar gatnaşmadyk ýagdaýyna ýürüýte komissiýanyň öýü hususlaşdyrmakdan ýüz öwürjekdigi hakyna duýduruş berdiler. Diýip ýaşaýjy aýtdy. Türkmenabatly çeşmeleriň gurrun bermegine görä jaý öz eýçiligini almak bilen çykdyjylaryň hem tölegleriň möçberi azalmaýar. Hususy eýçiligindäki öýüň tutýan meýdanyna görä töleg etmeli bolýar. Mysal üçin 30 ine 4 metriň tölegi hasapda duran adamyň sanyna baglykda ütkap her aýda 34 we 37 manat aralygynda bolýar. Ýaşaýyş şaý üçünçilik bölüminiň düşündirişine görä näçinji gatda ýaşaýan bolsaň-da öýüň meýdanyna barabar yer üçin aýlyk töleg alınýar. Hususlaşdyrmakdan soňra jemaat edaralarynyň geçirmeli awatlaýyş işleri doğrulugyny öý ýetiniň boýnuna ýüklenýär. Diýip Türkmenabatly gurrun berdi. Yerli çeşmeleriň sözlerine görä Türkmenabatda hususlaşdyrylmadyk we döwletiň eýçiligindäki jaýlaryň köpüsi Sowet döwründe gurulan köne binalarda ýerleşýär. Köp gatly jaýlaryň ýaşaýjylary bejerge mätäç bolan köne binalaryň ýygyderli görnüşde madde serişdeleri talap edýänligini we bejeriş işlerini öz hatabyna etmegiň maşgalalara agram salýanlygyny aýdýarlar. Şeýle-de uly çykdyjylary talap edýän köne jaýlary satmak kyn bolýar. Bir otogly öýümi satmakçy boldum. 15.000 dollar hem berisleri gelmeýär. Täze urulan panel jaýlarda bir otogly jaýlaryň bahasy 25.000 dollardan ýokurdy. Men daşary ýurda gitjek bolýan. Şol sebäpden öýümi satjak bolýan. Emma onlar çyýlyň dowamyny bu öýe eden harajatlarym 15.000 dollardan hem has köp boldy. Adamlar bu jaýlardan öý satyn alasy gelmeýär. Sebäbi könülükden ýaňa jaýyň ýykylyp ýykylmajagy belli däl. Diýip ýene bir Türkmenistanly gurrun berdi. Ýurtda raýatlar üçin ýaşaýyş jaýlary hususlaşdyrmak mümkinçiligi 2014-nji ýylda döredilipdi. Türkmenistanda döwletiň jaý fondundaky ýaşaýyş jaýlary hususlaşdyrmak baradaky kanun 2013-nji ýylyň 22-nji iýununda kabul edilip 2014-nji ýylyň başynda güýje giripdi.